Ýurdun içinden gabatasından mediada halk öz derdini aýdýarlar. Ýöne şeýle derdini aýtma şekli bar. Häzirki kanunsuz gelen häkimet başyna kanunsuz gelen terror topara ýüzlenýärler. Yani her türlü atlar var bilýänsiňiz şeýle böyle ene meniň öýüm alyndy, ene meniň goňşym mellegime geçdi. Ya jaýmykjak bolupdylar garşylygynda doganym bilen aram bozuldy. Ene käbir zinan maşgalalarymyz ulaw aralarynda mülk nemesi dawaty çykýar. Şonuň ýaly indi şoňsunda bir durup geçsek da ene her bir bilýänlerimiz ene şolar diýip aýtsak, ene bilmeýänlerimiz ýani öz derdini aýtmaýanlarymyz ýüzlerçedir. Bilşimiz ýaly Türkmenistan ýurdy. Ýurdunda ýani hukuk nemesi ýok da, ýani konstitusiýon gurulşy ýok. Onuň şolaryň şöyle aýtmasy, şeýle ýüzlenmesi, halka ýüzlenmesi ýa-da ýani kanunsuz gelen häkimet başyndakylara ýüzlenmeleri dogrymy ýa-da şu hakda bir öz pikirleriňizi, düşünjelerini aýtsaňyz. Her kim bir nemesi, hakda düşünjesi bardyr, onuň halkymyz bilen paýlaşsak, kim söz almakçy bolsa